Salamat Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 13-nji ýylyna aksanyny Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasarynyň New Yorka sapary, Abazada halkara festival geçirilýän. Merkezi Aziýa bilen Latiýa uluglugyna hyzmatdaşlyk eder. Denver Nuggets toporynyň ilkinji çempionlugy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelinginde bolsa habarlarymyza geňişle interedip geçelim. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasarynyň New Yorka sapary, Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasary Wapa Hajiýew 19-20 ýylyň aralygyny Birleşen Milletler Guramasynyň New York şäherindäki ştab-kwartirasynda terrorçylyga garşy görüş boýunça hepdeliň çägindäki çärelere gatnaşar. Bu barada Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekilhanasynyň resmi saýtyna belent geçilýär. Birleşen Milletler Guramasyna agza ýurtlaryň terrorçylyga garşy agentlikleriniň ýollaşlarynyň 3-nji masagady 19-20 ýylyna geçirijek köp taraply we institusional hyzmatdaşlygyň üstü bilen terrorçylyga garşy görüş mowdugyna bagşlanar. Masagaty agza döwletleri Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleri halkara we sowet guramalary, raýat jemgyýeti guramalary üçin maglumat we öňdebarjy tejribe alşmak hemde Birleşen Milletler Guramasynyň terrorçylyga garşy global strategiýasynyň 4 ugruk boýunça terrorçylyga garşy iler tutulýan ugruklar boýunça hyzmatdaşlygy güýçlendirmek üçin mümkinçilikler barada pikir alşylar. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasarynyň öňde boljak çärelere gatnaşmagy, Türkmenistanyň terrorçylyga garşy görüşmek, sowet hemde ähli howpsuzlygy üçin etmek bagatda hyzmatdaşlygy berk ıgrarlygynyň nowatdaky suwtnamasydyr. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasary bu çäreleriň çäklerini bir näçe ikçäk doşuklary geçirer. Awazada halkara festival geçirilýär. Şu gün Awaza 2023 adly halkara tans we folklor festivaly öz işine başlady. Festivaly Türkmenistanyň, Russiýanyň, Ruminiýanyň, Hindistanyň, Gazagstanyň, Tejikistanyň, Özbekistanyň, Hataýyň hemde Iranyň tans toporlary gatnaşýarlar. Has dogrusa halkara festivaly ýurdumyzyň bir näçe tans we folklor toporlary bilen birlikde Russiýanyň Garipoliwy adynaky Agonki Rus tans topory, Gazagstanyň Jorgo we Aktaw sazy halk folklor toporlary, Tejikistanyň Lola tans we folklor topory, Ruminiýanyň Transilvaniýa folklor topory, Rus Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Riwayat, Iranyň Zendegi Mezendaran tans we aýdymsaz topory, Hindistanyň Bihu folklor we tans topory, Hataýyň Senhay welaýatynyň Medeniýet sungat we syýahatçylyk mektebiniň tans topory, Özbekistanyň Parwaz hemde Bogdan halk aýdym we tans toporlary gatnaşýarlar. Ozal habar berçimi diýäli, Medin şäheriniň gün tertibine folklor dörejiliginiň we halk tansynyň desturlary atly halkara ilmi amal maslahat festivaly gatnaşýan Türkmenistanyň hemde daşary ýurtla tans we folklor toporlarynyň konserdi. Halkara festivaly gatnaşyklaryň Awaza milli syýahatçylyk zowlagy bilen tanışdyrmagy hemde daşary ýurtla tans goýjylaryň türkmen käýerdaşlary bilen dörejilik duşu saatlyk sapaklar girdilipdir. Festival 17-nji iýuny çenli dowam eder. Merkezi Aziýa bilen Latiýa uluglugyna hyzmatdaşlyk eder. Merkezi Aziýanyň 5 ýurdu bilen Latiýanyň arasyna ulug we logistika ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça bilelikdäki beýannama kabul edildi. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Latiýa bilen ulug boýunça iş toporlarynyň ýollaşlary iki taraplaryň we köp taraplaryň doşluklar geçirdiler. Doşluklaryň jemleri boýunça Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň, Latiýa Respublikasynyň ulug ministrliginiň, Gazagstanyň Senagat we infrastruktura ösüş ministrligi, Özbekistanyň ulug ministrliginiň we Tejikistanyň ulug ministrliginiň arasynda bilelikdäki beýannama gol çekildi. Resmi beýannamada durnukly sowdany, ykdysady ösüşi we gülle besmek üçin esas hökümni halkara sowda Ýewropa bilen Aziýanyň arasyna ara baglanşyk üçin etmekde ulug we logistikanyň möhüm orny görkezilýär. Şeýlekem beýannamada Latiýanyň logistika hyzmatlarynyň Merkezi Aziýany, Ýewropa Birleşik we Beýik Britaniýa, Demirgazak Amerika, Latin Amerikasy we Afrika bilen birleşdirilmegi üçin etmege mümkinçilik dörediljekdigi belenildi. Denver Nuggets toporynyň ilkinji çempionlugy. Amerikanyň Milli Basketbol Assosiasiýasy NBA'da çempion belli boldy. Playoff tapgarynyň 5-nji doşçugyndan soňra Miami Heat toporynyň üstün çykan Denver Nuggets topory çempion bolmagy başardy. Doşçuk Denver şäherindäki Ball Arena sport toplumyna geçirildi. Denver Nuggets topory 94-89 hasabyny ýeňiş gazandy. Şeýlelikde 5 doşçukdan ibaret bolan playoff tapgaryny 4-1 hasabyny üstünlük gazanan Denver Nuggets topory çempionlugyny gazandy. Denver Nuggets topory taryhyndaky ilkinji çempionlugyny gazandy. Toporyň serbel basketbolçysy Nikola Jokic final tapgarynyň en gymmatly turgany hasaplandy.
Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyna zeýetirmekden habarlarymyz şordan warat. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekem. Türkmen halkynyň milli lideri Italiýanyň prezidenti gynanç fillerdi. Türkmen alawaýlaryny ýetişdirmek üçin goty UNESCO-nyň sanyna girdiler. Türkmenistanyň ýokary gazetine gazy belenni. Agyr atletika boýunça dünýä çempionaty Bahreýne geçiriler ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanyna görüşýänçek hoşda bolun.